Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Hemejäňize salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimiziň 260. bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bizim sanymyz eýýän 101 müňi geçdi. Edil şu batda dowam edeliň. Size aktiv bolun. Menem size täzelikleri ýetip duraýyn we täzeliklere başlaýasyny. Klip täzeliklerine başlaýar Celil Fit Metnazarow All Right. Dostlar, bularyň bu aýdymy Heybro aýdymy ýaly hit bolarmy? Sizin pikiriňiz bu barada näme? Mezar alright, olmasam var. Ölçüp baryan yalıklarla beni sakla. Hiç yaş olma yardayın. Sen sensin men aydımı aydayın. Galyanımdı dinmemi kaydı. Amalia Ecem Borsa da aydymyň premierasyny hödürledi. Ayda Ýözdüň aydymlaryna maşhap hödürläpdir. Zara Muhammedowa täzece klip hödürläpdir. Dilegim bar. Bu klip senariyoli gowalpdyr. Bir dilegim var, yakmasın hiç kimi söýgü, yalan söýgü. İçimde ot var, yanıp dur bilen oksundügü. Yine bir düýünjik çykan klip Kuwat Dölmezowdan Uçaly. Uçaly gülüm asmana, akkuş bolup uçaly. Geçeli bile bat yolun, biz bilecek geçeli. Bu bölümde Zenan aydymçylardan täzelik köp. Firuza öz YouTube kanalyna Güýjüm ýok klibini ýükläpdir. Gücüm yok inni sana söz vermene, gücüm yok gözyaşları girlemene, gücüm kaybolsam bana düz gelmene. Täzeliklerimizin yeni biri Şahsot Gulmuradowdan Ýadadım. Yadadım eyvah, dersin yalı görünmekten. Gündüz gülüp gişe gişe, öz-özüme. Aylara täze klip hödürläpdir. Giden gynansyn. Giden gıynansın, bir yitiren gıynansın, izinden ah çekmelin, hayırlısı olsun. Indiki klip täzeligi Süzenden ve Sabrina Man Yakami. Gülür men yakamy, men tan fetçi, bu bulup jajik ýaly, men ony fetçi. Gülür men yakamy, men tan fetçi, bu bulup jajik ýaly, men ony fetçi. Yine bir cover Muhammed Meredowdan Gyskana. Bana kıskana bak, o bakışları küsüyen men. Yüreğimdeki sözleri ki, kıskanma menden. Halk aydym taýma gelenmizde Rüstem Harliýewden bir näçe aydym mawtumulyň sözlerine. Ay, her ne gelse başa tilimden gelir. Matımlı halk yadından ayrılma. Dostlar, sizi Bägül Büçük bilen tanıştyrasym gelýär. Daşer ýurtdan islendik brend haritlaryňyzy öýüňize çenni tiz we önämli şekilde getirip berýär. Yüz tutup bilersiňiz. Russiýadan, Dubaydan, hemde Türkiýeden isleňize göre haritlar size getirip bilersiz. Ähli brendleriň haritlaryny bir ýerde jemledik. Sizin sargytlaryňyzy iň amatly we anamdar görnüşde eliňize gowşurarsyz. Halan haridyňyz saýlan we bizi uguradyň. Bizim
size getireli. Bagul Butik, sizin söwda dukanyňyz. Inni Elias Guganyň şarjyny geçen bölümde soru kimillikkä we täze soru näme gelin görelim. Assalamu alaikum mediatamy, hemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soraň jogabyny Aymurat Hudaýberdiýew diýen agzamyz ilkinji bolup dogry jogap ýazmak başardy. Aymurat bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inniki soru siziň ünsüňizi barlap görmek üçin, ýagny Aylaranyň täzeje giden gynnansyn diýen çykan klibini mangalda ot ýakýalar bölün şo taýda bir belli avtomobil markasynyň emblemasy bar. Şol emblema Haýsy avtomobil markasyna degişli. Kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişeki ýaly meň adymdan 100 manat. Hemmäňize üstünlük sag bolun. Dostlar, inni Elias Empo şarjyna Hemra Recep'den täze aýdym ilkinji söýgüm. Gecelerine görýän düşümde günnüzüne däni bolýan hoşumda eýle bolsa pikir. Empo şarjyna ýene bir täzelik gaýgysyz ballysyň muştaklaryny has beýendirer aýdymlar toplumy. Gel ölüm bir gün tepelep kucaklayın taşlan sıypana. Yanından bir dişedin gitmeler minnin uykular. YouTube täzeliklerine betbelli yine aktiv şekilde täzelik ödürläp başlady. Inniki täzeligi Zara Muhammedowa bilen Sirkasy aşakdy. Sen kim? Nereden? Men Zara Muhammedowa Liwaferatynyň. Saçyňy çimen şampunya ýuwýanmy? Dostlar, nesip bolsa yetişsek şu hepdäniň 4-nji güni Batyr Çapay bilen täze şo gepleşigimiz çykar we bu gepleşikde Batyr Muhammedowyň iň hit aýdymlaryny jany sesi aýtdy. Instagram täzeliklerinde Mehri Piruli we Mut video hödürläpdir. Agzy bir bolsak. Arkamda sen varkan ana beni istadi. Biri diýip ölüp bar ýasmaňa şolle taýdy. Meňe sen bilen maňa bolup berýän. Inni Elias ingo şarjymyda könleri ýatlar şarjyna Mehri Fit MC Dovik senki der. Oğlan, ay oğlan. Ay oğlan, bil oğlan. Deneme, beni günahkar dersin deneme. Sözlerini okuman yarın deneme. Yine bir könleri ýatlaly Enes Recepov bilen Leyli. Tesirleri okumalı şarjımıza ilkinci tesir yazıp bayrak kazanan dostumuz Altın Yıldız. Medya tamatoporunu 100K bolma bilen kutlayarız. Nesip olsa derro 1 milyon ağda etmenizi arzu ederiz. Köp sağ olun. Bize Instagram'dan yazıp bilersiniz. Indiki tesirimiz Elia Babaeva. Medya tamam pozdravляю вас с наступившим 100 000 подписчиками. Дальше больше. Дня öňe смотрю вас первое видео. Удачи всем коллективу Медиа Тама. Привет из Питера. Bizi baştan beri gollap gelýäniňiz üçin aýratyn sağ bolsuňyz aýtýas. Bizden hem size lokan salam. Indiki tesirimiz İsa Allaýew. Salam Medya Tama topory. Medya Tamanyň birthday partisini we 100K partisini gowulypdyr. Molades gördük. Mundan beýlerim gadamyňyz bedew bady ýaly berent bolsun. İşiňizde üstünlük we jan saglyk dileýän bu arzulara dostum Roşan Halif hem goşulýar we sizin gepleşiňizi söýüp görýär.
Aýratyn salamym bar. Ähliňizi bu tesir gepleşikde okasaňyz, ol beýenermika diýip pikir etgen. Dostum Rawşana ullakan salamym bar. Tesiriňiz üçin hem aýratyn sag bol. Inni gelýän soňky tesirimizde Nowruz. Aýdymçylar barada pikirim öňküler ýaly tez-tezden täzelik ýok. Bar hem bolsa az. Menim pikirim ol. Başgalar üçin näil bilmedim. Gyzyklananyňyz üçin hem köp sag bol, köp okanyňyz üçin hem köp sag bol. Bizem size tesiriňiz üçin köp sag bolsun aýtýar. Men pikirimçe aýdymçylaryň ýaz gelen üçin has hereketlenip başlarmyka diýen. Dostlar, size soragym, zenan aýdymçylarymyzyň täzelikleriniň içinde iňken haýsyn haladyňyz? Tesirlerde hökman belläň. Men bolsa siz bilen hoşlaşaýyn. Iň esasat nämedi? Özüňize gowja terediň. Innik bölümde görüşýänçä, hoş, sag bolun. Nereden? Uçalı gülüm asmana, ak kuş bolup uçalı. Giden gıynasın, yitiren yanansın. Nerede varan? Oğlum bir şakacıklı oğlum, en başıma. İlkincisi Skype'ın yağda düşenlerle. Menki ayadımda. Ay gözüm yaşardı. Ağım tutup başladı. Kapat pişkam. Stop подписчикам. Ana burada da geldi kış kış. Dostişim подписчиками. Ay ben bunu okuyacağım bunu. Снасбайшим статиш смотрю. Qatıqın. Смотрю. Şu uçan zat mı? Kış kış etlerini mi? Gideni var.